şu 1,5 saatlik müngden beri 1,5 minut ýaly göz açyp yummasy geçkidip wagt ente gutarmaýda diýdirýän diýjede bolmak üçin her mahal arasy kelle gelip görüp ütkötmeleri var, düzeltmeleri var, düzeltip işine de ne diýip bolsa taýin diňe belet film bilen alalaşyp gününi boly goýbermeli. Ola bir ikincim bir gynandyrjan habar o da şu müňden mirnäki esasy emin agzalarymyzyň biri däşikden çykdy. Özü islap çykdy da. Intriga döretjek bolup ýa-da oýun gyzykdyrjak ýok. Ýa-da o men şol ýanky hemme taraplaryň şu gabat gelýän eminala tapaýmagam çağalan özüne öra bolup tomuzuşlaryň gözlerini seredip issin gotum bar şonu bar bir ýerde jemlemek wagt tarapdan gatkyna şolar ýaly hemmeden bir sadaşa getirip bilen emin adalan biri ýaşykdan çykdy. Indi oňa deregem edil ola bolup bolsa ýokla bolin ýene de özüçe bir bäsleşige renk berip bäsleşigi berip çağalan höwesine höwes goşup adalatly dogry emin agda bolup biljek. Şu özüme öwren otiz kime haýyş etsek bolar diýip köp sawarna diýär. Halipada taýrakan halipa. Yeneki yerlerde, yeneki işlerde işleşmek yetiyor. Rебята! Я извиняюсь, buralar. Ne çabuk, şamile pavilyon bilen. Ya şu şobradan şimdi yürüyüp geldim. Müngden bir yerini hava çıkarmak için geldim. Anıkçı suya hiç de aytacak diye. Öğün oturucu tayin dediler. Röjük, ömün dediler tayin. Size has temin atılacak olan şamile pavilyon yaxşı şobradan, yaxşı şobrat, yaxşı. Boşunov Hil'in öýjüdü. Работаю. Bir pul kolaydı ayda. İne. Alan. Bir pul kolaydı ayda. Näme? Fena der bular. Näme? Purkol. Jinja men purkol tutýaran oğlan. Näme? Indi palata da kurýar. Mesele altdan 10 lira gelin purkol ben. Öňki ýaly men güýjüm ýok, oýnymy bar güýjümi menden sonra indi Jinja. Gow tuý niden alyp bolýar, gow ýagy niden alyp bolýar, gow laşka niden alyp bolýar. Şon sonra Jinja niden alyp bolýar? O maşina ýagy bazym. Jmoýul. Geljege miras, geljege anam. Siz ullakan oğlan bolýançaňyz şol dünýäde iň bet ýaglary bar ha. Şolarym da şunýak ýagy öndürip biläýsin diýdir. Edip bolar. Maş. Görün. Har men topun nerede? Aç kim nerede? Şu 2020-nji ýyl boýunça iň köp gelen 2 ýerimin birde aşy. Nesil kofe. Bu demek her günne 2 ýerekden ýarlar. Nesil bolsa şu nesil kofesiniň gaty uly zawody bar. Şolaryň bar maksady size hakyky tebiri kofeýany ýetirmek de. Ondan şu açlar inanım içinde iş yapıyorum da. Şu günde şu maksat peyda almak der. Dine size hakiki kofe'nin tamamını yetirmek. Hiçbir simikatı. Şunun için şu an dastavkanı mut ettiler. Kofe'nin bakafını düşürdüler. İp kaptırlarının soğudu mu? Esselamu aleyküm mehriban tomoşaşılar. Ine de menin Instagram takipamda online konkurs başladı. Konkursun şerti juda. Yönü ki dinle men koşulup çıkan sponsorlarıma sizden partisasiya edämeli. Soğutlar yönü ki değil. Birinci yeri 5.000 manat, ikinci yeri 3.000 manat, üçüncü yeri 2.000 manat. Ondan da aşağı 20 tane 1.000 manatlık soğutlar var. Eğer de siz şu konkursu sponsor olmak istediğiniz, onda mesele yok. Marketing direktine yazıp haberleşip bilersiniz. Altın aşağınız alçı opsun.
Работаем. İste bildiren aydınlar bağ mı adamlar? Ağın bulayın. 170 manat dolaydım. Ne başka? Oğul ver. Oğul ver aydım. 300 olay. Yok, oğul ver şu an. İlan Karol abi. Gelsin. Şu an oğul ver tersi. Oğul ver aydım karşı diyorlardı. Oğul ver aydım ağam ilak. Yüreğine şöyle kıvışını aşağıdan da dediyordu. Ondan boş. Bası oğul ver ağın bulayın. Oğul. Tersiz ha. Rabotoyum. Rabotoyum. Emral Production'a tayarlanıp size getirilen 3 şolwatlı gepleşigimiň 4-nji sany mihmany Esvet Ýaşy Mehmet Boşmurow. Evet diyelim. Arkaýynda Ýaşy Mehmet Boşmurow, Ýaşy agama soraglarymyz bolsa, şu videoň kommentarýasyna belläp berersiňiz. Biz on dol we dogry görnüşde ýetiren jogap bermek öňde. Ne deyip bolsa, awat. Ya Beymurat sözünün başında Esvet Koşumov dedi. Bir Esvet'e men adanadım ol. Şu Esvet sözünün ne mani anladığını Belli. biz tarafından sonra o kommentarda bilýärler bağırsa belli. Rabotoy.